Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sany video aragatnyşyk arkaly iş maslahatyny ýerdi. Onu garaşsyz hemişlik beýtarap döwletimiziň daşary siýasat ugruna amala aşyrmak boýunça geçen 2020-nji ýylda alınıp barılan işleriň netijelerini seredildi. Hemde şu ýyl üçin ileri tutulýan wezipler keskitlenildi. Maslahada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmatarlary degişli düzümleriň hemde ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň ýol başlary gatnaşdylar. Salam hormatly maslahada gatnaşyjylar şuun meni siziň bilen garaşyk hemişe beýtarap döwletimiziň daşary siýasat ugruna amala aşyrmak boýunça geçen 2020-nji ýylda alınıp baran işleriň netijelerini seretmek hemde şöyle öňde duran wezipeler barada maslahat geçirmek karara geldim. Siziň bilşiňiz ýaly beýtarap döwletimiziň garaşsyzlygyny alynanda şöyle 30 ýyl bolýar. Geçen şu döwrüň içinde Türkmenistan paragatçylygy süýüji, oktawarly hyzmatdaş döwletdigini bütün dünýäde äşar edip öýleşdiklik siýasatyny gyýşanlykly ýürüdip geldi. Ýa-da döwürde beýtarap döwletimiziň daşary siýasat ugruna durmuşa geçirmek, paragatçylygy süýüji, hoşnetli oňşuçylyk gatnaşyklaryny ösdürmek. Açık kapılar yürürlüğünü amala aşırmak boýunça köp tagallalar edilýär. Bu urdu. Daşary işler ministrligi. Beýleki döwletlerdäki elçixanalarmy, hem konsulluklary uly işler alyp barýarlar. Ata watanymyza munasip wekilçilik edip gazanýan üstünliklerimizi giňden dünýä ýaýarlar. Beýtaraplyk siýasatymyzy iş ýüzünde amala aşyrýar. Hoşnetli hyzmatdaş öpünde beýtarap Türkmenistanyň halkara awraýyny barha artdyrýarlar. Bir karar döwletimiziň daşary siýasatda gazanan üstünliklerini has berkitmek. Türkmen döwletiň dünýädäki ada awraýyny mundan beýlekde ýoklandyrmak üçin geljekde haýsy uğurlary aýratyn üns bermek. Daşary ýurtlar bilen siýasat, ykdysady, medeni insan gatnaşyklaryny mundan beýlekde nähili ösdürmeli. Ne beýtarap döwlet hökümini, ýer ýüzünde paragatçylygy gowrap saklamak. Halklaryň arasynda hem dowany gatnaşyklaryny ösdürmek. Şäherki döwrüň howpslaryna, wehimlerine garşy görüşmek üçin birlikde nähili hereket etmeli. Halkara guramalar bilen gatnaşyklaryny nähili täzeçe guramaly. Menne şu soralar boýunça siziň bilen hem maslahatlaşmak etdiler. Hormat prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip ilki bilen Döwlet Hukuk we Demokratiýa Institutunyň direktory Nuriýewa söz berdi. Nuriýew institut tarapyndan 2020-nji ýylda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri hemde şu ýyl üçin bellenlen meýilnamalar barada hasabat berdi. Hormat prezidentimiziň alyp barýan parasatly we ýöňdönýärçilikli daşary siýasatyna laýyklykda Döwlet Hukuk we Demokratiýa Instituty döwletimiziň hemde jemgyýetimiziň hemme taraplaryň ösüşini, hemişelik beýtaraplyk taglimatynyň ýörelgilerini öwrenmek boýunça almy we amaly barlyklary alyp barýar. Hemde milli hukuk ulgamyny kämilleşdirmek üçin deňeşdirme hukuk seljermelerini geçirýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň maksatnamasynyň hemde Türkmenistanyna durmuş insanperwer ilmleri ösdürmegiň döwlet maksatnamasynyň düzgünnamalaryna laýyklykda institut kanunçylygy işläp taýýarlamak we hukuk ulgamyny kämilleşdirmek boýunça işleri dowam edýär. Şunda ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýip iglan etmek hakyndaky kararnamany kabul etmegi halkymyzyň buýsanjydyr. Döwletleriň we halklaryň arasynda ýöwara düşünşmek hemde raýdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek, ählimumy awadançylygyň bähwitlerine kybap gelýän netijeli halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek boýunça milli liderimiziň öňe sürýän başlangyçlarynyň möhüm ähmiýete eýediginiň subutnamasydyr.
Gatabatda institutda deňişdirme hukuk usulyny almy seljerme işleriniň geçirilýänligi, onuň netijeleri boýunça kanun taslamalarının 22-si boýunça teklipleriň we bellikleriň giýirilýäni gaýdyldy. Şeýle hem pudoklaryň düzgünnamalaryň we resmi namalaryň taslamalarynyň 26-sy boýunça seljermeler geçirildi. Geçen ýylda kereke diýen kanunlary almy amaly düşündiriş görnüşinde kitaplaryň ikisi neşredildi. Şeýle hem institutun gatnaşmagyna almy video maslahatlaryň 35-si guruldy. Hormat prezidentimizin ýol başlygyna kanunçylyk hukuk ulgamyny kämilleşdirmek hemde demokratik hukuk we dünýäwi döwlet hökümine Türkmenistanyň esaslaryny pogtrandyrmak boýunça alınıp barýan giňerimli özgertmeleri beýan edýän almy barlyk işleriniň netijeleri kitaplarda, almy jurnallarda we beýleki döwürleýin neşirlerde iýligderli çap edilýär. Soňra Halkara Gatnaşyklary Institutunyň rektory Gurban Gelliýew 2020-nji ýylda ýerine getirilen işler hemde Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watany çygar bilen geçýän şu ýylda bellenlen meýilnamalar barada hatabat berdi. Institutda halkara gatnaşyklary we diplomatiýa, halkara hukugy, halkara ykdysady gatnaşyklary, halkara jurnalistika hünärleri boýunça ýokary bilimli hünärmenler taýýarlanýar. Bir yerde hareket edýän okuw studiýasy geljekki halkara jurnalistlerine hünär enliklerini öwretmäge, ýurdumyzyň içergi we daşary teatratyny yerlik hemde halkara habarlar geňişligine giňden ýaymak ornuny telegepleşikler taýýarlamagy oňun ýardam berýär. Institutda Türkmenistanyň daşary teatr strategiýasyny we diplomatiýasyny almy esasy öwrenmek babatda meýilnamalaryň alınıp barýan almy barlyk işleriniň netijesini daşary teatratyň we diplomatiýanyň derwäýt meseleleri boýunça okuw kitaplary hemde gollanmalar, sözdükler, almy monografiýalar iýliglerini neşredilýär. Institutun guruluşy iýligderli döwre wagtlaşdyrylyp, soňky ýyllaryň dowamyna ýurdumyzyň diplomatik gullugy üçin administrativ tem kiýişgärler taýýarlamak boýunça okuw merkezi, durnukly öýdüş maksatlary boýunça almy usuliýet merkezi, Türkmenistanyň diplomatiýasynyň möhüm ugrulary boýunça okuw merkezi açyldy. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 25 ýylyk münasibetli institutun dünýäniň 23 döwletinden hyzmatdaş ýokary okuw mektepleri we diplomatik akademiýalary bilen online maslahatlary we duşuklar geçirildi. Soňra Halkara Insan Perur Ilimleri we Ösüç Üniversitetiniň rektory Aýdogdyýew hatabat berdi. Hatabatda bellenşýäli döwlet maksatnamalaryny laýyklykda ýokary okuw mektebinde milli we halkara derejede almy barlyk hyzmatdaşlygyny sürmek, bilim işine tany tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işler alınıp barýar. Ýaşlaryň watançylyk terbiýesine uly üns berilýär. Munyň üçin milli liderimiziň çuň manyly eserleri hemde maksatnamalaryň çykyşlary ulanýar. 2020-nji ýylda uniwersitetde almy golumçylyk işgärlerini taýýarlamak, almy barlyk işlerini alyp barmak, ýaş alymlary ýetişdirmek, dünýäniň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny goşmak boýunça işler amala aşyryldy. Ýokary okuw mektebiniň wekilleri dürli almy bäsleşiklerde baýrakly orunlara münasip bolýarlar. Hormat prezidentimiziň halkara almy gatnaşyklary ösdürmek boýunça ýüňde goýan wezipelerini laýyklykda geçen ýyl 4 daşary ýurt okuw mektebi bilen hyzmatdaşlyk barada ähtnamalary gol çekildi. Şeýlelikde häzirki wagtda Halkara Insan Perur Ilimleri we Ösüç Üniversiteti dünýäniň dürli ýurtlarynyň ýokary okuw mektepleriniň 14-si bilen hyzmatdaşlyk edýär. Üniversitetde Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýylyna başlanýan halkara maslahatlarynyň umumy mejlisleriniň ikisi geçirildi. 2020-nji ýylda bir ýokary okuw mektebiniň mugallimleri we talipleri internet arkaly guralan almy amaly maslahatlaryň 70den guragyna, şol sanyna halkara maslahatlaryna gatnaşdylar. Hasabat döwründe ýokary okuw mektebiniň talipleri halkara we internet bäsleşiklerini baýrakly orunlaryň 22-sine, ýurdumyzda geçirilen ders bäsleşiklerini 128-sine münasip bolýarlar. Hormat prezidentime de hatabatlary dinläp, döwletimiziň we jemgyýetimiziň ösüşiniň esaslaryny öwrenmäge hemde almy seljermesine, beýtarap Türkmenistanyň içergi we daşary teatratyna, mehriban halkymyzyň taryhy medeni gymmatlyklaryny hemde dep desurlaryny wagt etmäge berilýän ünsüň ýüreýän wajypdygyny bellädi. Bu işler jemgyýetiň sazlaşyky ösüşine, ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan okgunly ösmegine hemde halkara geňişligine awraýynyň barka artmagyna ýardam edýär. Hormat prezidentime Döwlet Hukuk we Demokratiýa Institutunyň direktory Nuriýewa ýüzlenip, adam hukuklary babatda halkara boşnamalarynyň we halkara insan-perwer hukugynyň ýerine ýetilmegini üpsin etmek boýunça pudagary toparynyň işini işeňleşdirmegi, dünýäde umumy kabul edilen hukuk kadrlaryny ýurdumyzyň kanunçylygyna ornaşdyrmak boýunça teklipleri iýligderli işläp taýýarlamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýokary okuw mektepleriniň rektorlarynyň alyp barýan almy işler bilen gyzyklanyp, ýol başlaryň kemişe öz talipleri üçin münasip görüllü bolmalygyny belledi.
Şoň bilen baglykda ilim bilimi işini işeňleşdirmegiň mowduklaryň monografiýalary, döwletimiziň beýikliklerine münasip wekilçilik etmäge, bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gadanlayan uly üstünlikleri wagt etmäge okuyuply, ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak üçin okuw kitaplaryny işläp taýýarlamagyň wajypdygy bellenildi. Hormatly prezidentimiz bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredew, Daşary işler ministrliginiň 2020-nji ýylda alp baran işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Garaşda bitarap Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durumça geçirmek, daşary ýurtlary we halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygy hasy ösürmek boýunça milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini çözmek maksady bilen degişli işleriň geçirilenligi bellenildi. Garalyan ýurda döwlet başlarymyz resmi sapar bilen Azerbaýjan Respublikasyna boldy. Online görnüşinde geçirilen bir näçe duşuklary we ýokary derejeli maslahatlara gatnaşdy. Hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji mejlisinde video ýüzlenme bilen çykyş etdi. Geçen ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzda iş sapar bilen gelen Gazagystan Respublikasynyň premier ministri bilen duşuk geçirdi. Milli liderimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary hemde daşary döwletleriň ýol başçylary bilen telefon arkaly söhbetleşikler geçirildi. Olaryň başyna iki taraplan we köp taraplan gatnaşyklaryň ileri tutulan meseleleri ara alyp maslahat taşyldy. Garalyan döwürde video görnüşinde dürli derejeli duşuklar geçirildi. Ýurdumyzyň halkara gatnaşyklarynyň hukuk bünýadyny pogtrandyrmak maksady bilen resmi namlar toplumyna gol çekildi. Geçen ýyly daşary siýasat idaralarynyň we diplomatik wekilhanalaryň ugry boýunça iki taraplan gatnaşyklary ösürmek babatda iýdigderli çäreler görüldü. Şeýlekem daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýödary beýiklikli tüwda ykdysady gatnaşyklary berkitmek we ösürmek boýunça maksady laýyk işler amala aşyryldy. İki taraplaryň hökümetary toparlarynyň hemde beýleki degişli düzümleriň bir näçe mejlisleri daşary ýurtlaryň işgür toparlarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna bilelikdäki işgürlük maslahatlar geçirildi. Soňra hormatly prezidentimiz daşary işler ministriniň ornatary Hajiýew söz berdi. Hajiýew ýurdumyzyň beýtaraplyk görelgelerine esaslanan ählimum paragatçylygy we durnukly işi üpçün etmäge, halkara gatnaşyklar ulgamyna iýleýän ornumyzy berkitmäge gönükdirilen daşary siýasat strategiýasyny durumça geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Diplomatik gullugyň işiniň hil taýdan täze käpeti eýe bolanlygy bellenildi. Şeýlekem Türkmenistan bilen Sewitiň beýleki döwletleriň arasynda iki taraplan we köp taraplan siýasy, tüwda ykdysady hemde medeni ansanperör gatnaşyklary ösürmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berildi. Soňra Daşary işler ministriniň ornatary Mätiýew 2021-nji ýylyň dowamynda Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy, Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watanyny ýyglan edilmegi münasibetli ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilmegi meýilleşdirilen çäreleri hemde dawarlary ýokary derejede guramak maksady bilen Daşary işler ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň degişli ministrlikleri hemde budaklaryň dolanyş idaralary bilen birlikde işlenip taýýarlanan ýürüýte maksatnama barada hatabat berdi. Bir maksatnamada görkezlen çäreleri we dawarlary ýokary derejede geçirmek boýunça şu günlerden başlap toplumdan işler alınıp barlýar. Şeýlekem döwletimiziň oňyn daşary siýasatyny durumça geçirmekde ýurdumyzyň diplomatiýa ulgamynyň alyp barýan köp taraply işleri, dünýäniň ähli ýurtlary bilen dostluk gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek bilen baglanyşykly çäreler barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabatlar dinläp, Türkmenistanyň oňyn beýtaraplyk, paragatçylyk söýjülük we açyk gaplar ýörelgelerine esaslanan daşary siýasat ugruna amala aşyryp, döwletara derejesinde dostluk gatnaşyklary hemde köp taraply hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürjekdigini, awraýly halkara sewit guramalary bilen oňyn gatnaşyklary giňelçekdigini belledi. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz daşary işler ministrliginiň ýol başlaryna anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň oňyn beýtaraplyk, paragatçylyk söýjülük, hoşnýetli goňçylyk hemde ählimuma awadançylygyň gülläp üçin we rawaşlyk maksatlaryna gybap gelýän ýödary beýiklikli hyzmatdaşlyk siýasatyna iýdigderli ygrar belledi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow söz berdi. Vice-premier Daşary işler ministrliginiň netijeli işlemegini üpçün etmek boýunça görülen çäreler we döwlet başlarymyzyň degişli tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň mali meselelerini öýg wagtyna çözmek hemde işgärleriň netijeli işlemek üçin degişli şertleri üpçün etmek maksady bilen şol meseleleri iýdigderli serjermegiň zerurdygy babatda degişli görkezmeler berdi. Olaryň işlerine öňde barjy tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmagyna aýratyn üns berilmeliler. Soňra hormatly prezidentime sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyra ýüzlenip, şeýle diýdi. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar. Şoňky maslahatymyzy
jemlemek bilen men döwletimizin garaşdygyň şany 30 ýyl münasibetli bayram edilen Türkmenistan paragasyň anlaşma watan ýylyna daşar siyasatymyzy amalaşdyrmak goýunça işleri has güýçlendirmek üçin ören köp tutan ýerli işlemelerini notlamak istiýär. Onuň üçin bolgamyň ähli mümkinçilikleri dolan netijeli peýdalan garaşdy bir tarap Türkmen döwletiniň alyp barýan hoş niyetli daşary siýasatyny bütün dünýä giňden açyp goýýar. Şoňra şu işleri ýokary derejede ýerine ýetirmek üçin sizem taşyklamy berýär. Nury hakyky halk häkimetlik ýüreklerinden ugur alyp jemgyýetiň hukuk esaslaryny hassa berkitmek. Halkymyzyň gadymdan gelen demokratiýa diýiplerini baýlaşdyrmak. Her bir raýatyň hukuklaryny we kanuny bähwetlerini üçin etmek goýunça işleri talaba laýyk dowam etmek. Dünýäde umumy kabul edilen hukuk kadalaryny ýolmalyň kanunçylygyny ornaşdyrmak goýunça teklipleri ýygydyr işläp taýýarlamaly. Burada döwletimiziň adam hukuklary wagtda halkara borçlanmalyny we halkara ansanperwer hukugyny ýerine ýetirmegini üçin etmek goýunça pudowara topluň işini hassa güýçlendirmeli. Demokratiýa we hukuk jurnalyna ýolumyzda anyp barýan döwlet siýasatynyň esasy ugurlaryny beýan etmek. Amalaşdyrylan ýeri meşwerli özgertmelerin şo sanyna demokratik özgertmelerin mazmun we häsiýetini aşyp gorakadan ferjiriş makalaryny çap etmek goýunça işleri hasem kämilleşdirmek. Ýokary okuw mekteplerine ýol başlary, Gurban ýerlik we aýlyk. Türkmenistanyň diplomatiýa gullugyny işgärläriniň ýokary hünär derejeli bolmagy we zehini ýaş diplomatlary taýýarlamak. Halkara gatnaşyklar institutynyň hemde halkara insanperwer alamlar we ötüş universitetleriniň baş maksatlarynyň biri bolmaly. Şoňa baglyqda häzirki döwrüň talabyna laýykda bu okuw mekteplerini täze hünär ugurlaryny açmak ýagdaýyny terjermeli. Hususan gerçekde dürli sevitde şo sanyna günnäweri öwreniş Amerika we Ýewropa ýurtlary fanly diplomatiýa, kiber howpsuzlyk, terjiriş we strategik meýilleşdiriş goýunça ýürütilen hünärmenleri taýýarlamak mümkinçiligini öwrenmeli. Bilim bermek ulgamyny innowasion we fanly tehnologiýa giňden ulanmak bilen almy pedagogik düzgün ýokary derejede taýýarlyky bolmagyny gazanmaly. Şoň üçin muallimlaryň hünär taýdan kämilini ulunç bermeli. Bu urdu. Daşa ýurtda hyzmatdaş okuw mektepler bilen tejribe alyp, ýeri bolany hünäri kämilleşdiriş okuwlaryna gatnaşmagyny üçin etmeli. Ýokary okuw mekteplerine diýip bolan okuw sapaklary bilen birlikde online sapaklaryny hem gurulmaly. Talipler türlü ilim bilim bähleşiklerini olimpiadalara gatnaşmagyny üçin etmeli. Ýokary bilim bermek üçin okuw işini belli daşa ýurt alymlaryny we diplomatlaryny dürlügler goýunça leksiýalar okumak üçin çağırmaly. Bu urda internet hem tehnologiýalaryny netijeli bolanmaly. Dünýädäki öňde barjy tejribeleri bolan okuw meýnamalaryna gaýtadan gerek bolsa seretmeli. Şu urda talipler dil taýdan taýýarlama adetini bermeli. Bu işden innowasion we fanly tehnologiýalardan ýerlikli peýdalanmaly. Döwletimiziň ulug energetika, suw, alym we sport diplomatiýasynyň almy esaslaryny işläp döwmek we açyk gorkalmak maksat bilen professor, muallimler hem de taliplerim bu urda anyp barýan almy barlyk hem işden germini giňertmeli. Okuw mekteplerine
internet, jurnalistikası ve siyasi kommunikasiya boýunça täze sapaklary girdiler. Beýleki ýeri olan hünärleri açmagy teklip etmeli. Halkara hukuky boýunça bilim alýan talipler üçin halkara ykdysady gatnaşyklaryň soraklaryny çözmek we halkara arbitraj uğru boýunça täze sapaklaryň amal hukuklarına girmek mümkünçülüğünü seyretmeli. Halkara iş boýunça yaş hünärmenlerde hünärem ustatyň bilen birlikde watana wopallyk, pek ahlak, ýokary insanperwerlik we bilet adamkäşik häsiýetlerini terbiýelemek. Meriyedov we degişli ýol başçylary. Türkmenistanyň bir taraplyk parahatçylygy, söýüjülük, hoşniyetli goňşuçylyk we insanperwerlik ýürüglerini esaslanýan daşary siýasatyny hassa giňden amala aşyrmaly. Bir tarap dowlatymyzyň daşary siýasatyny ýurdumyzyň 2017-2023-nji ýyllar öz içine alýan daşary siýasat ogrunyň konsepsiýasyna laýyklykda alyp barmaly. Şeýlemi Türkmenistan daşary siýasat ogrunyň 2023-2029-njy ýyllar üçin konsepsiýasyny taslamagyny işläp taýýarlamak boýunça işler häzirden başlamaly. Dünýä dowlatları we halkara guramalar bilen deň hukukly hem-de özara bähbetli hyzmatdaşy hemme tarapdan ösürmek boýunça zerur çäreleri geçirmek. Şundan ugry alyp şuýlyň birinji çäreňi ahyrına çenli halkara guramalar bilelikde hyzmatdaşy etmek 2021-2023-nji ýyllar üçin meýillamasyny hem taslamasyny taýýarlamaly. Türkmenistanyň dünýädäki ornuny we awraýyny berkitmek hemde beýleki döwletlerle gatnaşyklarda ýolumyň milli bähbetlerini gorumak boýunça anyp barýan işler hassa güýçlendirmeli. Döwlet garaşdyrmagyň şany 30 ýyllar. Şeýle Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmagyň watan ýylyp aglan edimle münasibetli ýurdumyzda we daşary ýurtlarda çädiriň hem-de maksatlaryň ýokary derejede geçirilmegini öpüşün etmeli. Birleşen Milletler Guramasy onuň edaralary bilen hyzmatdaşlyk hassa işçileşdirmeli. Men Guramanyň halkara parahatçylygyny, howpsuzlygy we ötüşi potolanyrma gönükdirilen rezolýusiýalaryny hem-de beýleki resminamalaryny taýýarlamak işçiň gatnaşmaly. Garaşy döwletdiň arkalaşyry, Ýewropada howpsuzlyk bilen hyzmatdaşlyk guramasyaly, awraly halkara guramalar bilen döwletimiziň bähbetlerini gawat gelýän hyzmatdaşyň täze ugurlaryny öwrenmeli. Türkmenistanyň daşary ykdysady işini maksatnamalyň esasy ösürmeli. Daşary döwletleri we halkara guramalar bilen ykdysady hyzmatdaşlygy pogtalanyrmak hem de içerki mümkünçülükleri ýokary derejede peýdalanmak boýunça çäreleri ýygyderli durmuşa geçirmeli. Tewitdäki ykdysady ýagdaýlar tezjerip ýurdumyzyň ykdysady hyzmatdaşlyk hem guramasy bilen geljekde alyp barjak hyzmatdaşlygyny täze çevirismek bilen anyk teklipleri taýýarlamaly. Degişli döwlet edaralary bilen birlikde daşary ýurtlarda fewda wekilhanalaryny açmak üçin hem teklipleri bermeli. Bir tarap döwletden başlanjy bilen öňe sürülen we ýeri halkara guramalaryna gollawy bolan tekliplerin hem de halkara derejesinde kabul edilen şöhretlerin hem şo sanyna birinji hazır ykdysady forumyň netijeleriniň üstünlükli durmuşa geçirilmegini galanmaly. Aral deňe bilen bagly ýüze çykýan ziýan täsirleri azaltmak babatda sewit ýurtlar bilen anyk maksada önüktirilen işlerin depini hem güýçlendirmek. Şeýle hazır deňe mümkünçülüklerini ulanmakda, hazır ýaka döwletleri bilen ýeri bolan hukuk bünýadyny we meýilnamalary taýýarlamak işlerini dowam etmeli. Ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmak
we pogtonlarmak üçin daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen iqtisadiýatyň dürli puduklaryny amatly şertlerdi. Daşary ýurt maýa oýumlaryny çekmäge ýardam bermeli. Iqtisadi, feodal, maýa oýumlary, alan bilme, tehnika, medeniýet hemde beriki oğullar ölçünler daşary ýurt döwletleri bilen Türkmenistanyň arasynda döredilen iki tarapdan hökümetdara toparlanyň işçiliğini hem ýokalanmaly. Bir toparlarda daşary ýurt iş oğulları bilen gatnaşyklar hassa giňetmäge täze tehnologiýalar öňleşdirmäge. Daşary ýurt maýa goýumlaryny çekmäge uly üns bermeli. Türkmenistanyň beýleki döwletlerdäki diplomatik wekilhanalary, ýurdumyň ministrlikleri, puduklaryň dolandyş edara tarapynyň daşary ýurtlardan uly meşhurda haryplar, enjamlar, ýürüte çenikler satyn alanda öňürjüler bilen göni hyzmatdaşlyk ýoly goýmaly. Bu ýönümleri amatly bahalardan satyn almakda zerur maglumatlary alışmakda olara ýardam bermeli. Ýurdumyň daşary siýasat edaralarının iş uğurlaryny döwrüň talabyna laýyklykda kämilleşdirip, maddi enjamlaryň binýadany pogtonlanyp hem durmaly. Olaryň maliýe, iqtisady hem ýagdaýyny goýlanmak goýunça zerur işleri geçirmeli. Müşşikow ýurdumyň daşary siýasat edaralarının daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarymyzda we konsulluk edaralarymyzda büdjetden we döwletiň beýleki tirişleriň hasabyna bölüp berilen maliýe tirişleriň öz wagtyny öýleşdirilişine hem de goýuny tutun maksatlara ora hem olanyşyny hem gödökçülük etmeli. Meredow Türkmenistanyň garaşsynyň şany 30 ýyllygy. Baky bir taraplyň 20 ýaşydy. Şeýle 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylyk we ananşma watany aglan edilmeýän münasibetli halkara maslahatlaryny, dawaralary, çäreleri geçirmek hakyndaky Türkmenistanyň 2030 ýylar üçin daşary feodal strategiýasyny tasdiklamak hakyndaky eksport, import amallary üçin bir penjere ulgamyň işini utgaşdyrmak goýunça pudowara topary döretmek hakyndaky şeýlem Türkmenistan ussat diplomaty diýen tapawatlandyryş nişany döretmek hakyndaky kararlaryň taslamasyny öldürýär. Häzir men Türkmenistanyň ussat diplomaty diýen tapawatlandyryş nişany döretmek hakyndaky karara görşetjek. Galan kararlary beýlekem pudoklaryň iş bilen hem bagly bolansa biz olara hem minister kabinetining 10-njy fevralda geçirecek giňişlerin meclisine teretsek onuň maksady laýyk bolar diýip hem pikir edýär. Häzir bolsa men bir karara gol çekmek bilen Türkmenistanyň ählem diplomatlaryny tüýsürekden utlaýar. Meredow bir karary elektron ulgama arkaly size iýerýär. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow, hormatly prezidentimize Türkmenistanyň ussat diplomatlaryň tapawatlandyryş nişany döredenligi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, döwlet başlarymyzyň beýçeliginiň ýurdumyzyň diplomatik düzüm üçin şanly wakadyny bellidi. Bellenşäli milli liderimiziň iýligderli gollagy netijesinde türkmen diplomatlarynyň üstünlükli işlemek üçin ähli zerur şertler döredildi. Diplomatik gullugyň hukuk bunyady iýligderli pogtrandyrylýar hem de kämilleşdirilýär. Onuň işine ýöňdebarjy tehnologiýalar işin gornaşdyrylýar. Degişli düzümde uraplaşdyrylýar. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanlar üçin täze binalar gurulýar. Diplomatik işgärleriň, olaryň maşgaralarynyň ýaşaýyş durmuş şertleri iýligderli gowlandyrylýar.
Şeýleken vice-premier döwlet başlarymyza şuňky duşuk hemde öňde bolan wezipeler çözmek boýunça gymmatly öwüt ünlegleri we maslahatlar üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, ýurdumyzyň diplomatik düzüminiň garaşsyz hemişelik bir tarap gatarmadan daşar siýasatyny bir kemsiz durumça geçirmek, onuň halkara awraýyny hassa artdyrmak, milli liderimizin öňe sürýän netijeli başlangyçlaryny durumça geçirmek üçin ähli tagallalary etjekdigini anandyrdy. Tanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyna başga da bir näçe mühim meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemledi. Hormatly maslahata gatnaşyjylar we şonuň bilen sanly video aragatnaşyk arkaly maslahatymyzy geçirip oturýar. Metin ähliňi ber jan sağlygyny, maşgala we danşygyny, bir karawatamyň gülle we soňradan alyp baran işlerini ulusundary arzu edýär. Sağ olun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanış edýäs. Berkarar döwletiň magtyýarlyk döwründe Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk, parahatçylyk, söýjülük we hoş niýetli daşary siýasatyny amala aşyrmakda. Daşary ýurt döwletleri bilen siýasy, sowda, iqtisady, ilim, bilim, medeni insanperwer we beýleki ugurlarda gatnaşyklaryny ösdürmekde we berkitmekde. Daşary ýurtlarda Türkmenistanyň döwlet bekbitlerini, daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň raýatlarynyň hemde ýuridik şahslarynyň hukuklaryny we kanuny bekbitlerini goramakda we ýurdumyzyň awraýly halkara goramalar bilen netijeli gatnaşyklaryny giň etmekde, şahsy goşundyň goşunan Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň işgärlerini siýlamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň ussat diplomat diýen tapawutly nişan döredildi. Hemde bu nişan hakyndaky düzgünnama nişanyň ýazgysy hemde şahadatnamasynyň nusgasy tasdiklandy. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny giň öwrümli özgörtmeler durmuşa geçirilip, diýarymyz uly üstünlikleri, şanly ösüşler wesenýär. Hormatly prezidentimiň taýsir taýlalarynyň, ýetgider aladalarynyň netijesinde ülkemizde azyk bolçulugynyň döredilmek uğruna giňden ýaglandyrylan döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmeginde ýurdumyzyň ussat daýhanlary bilen bir hatarda diýarymyzyň telekeçileriniň hem münasip goşundy bar. Soňky ýyllarda döwletimiň tarapyndan döredilýän giň mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp hususy ulgamyň wekilleri dürli owakyjylyk ekinler bilen bir hatarda ýyradyşgany şertlerini göw ekinler ösdürip ýetirmekde de uly tejribe topladylar. Hormatly prezidentimiň gollawlarynyň ýygyder kömekleriniň netijesinde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ösdürmekle gönükdirilen döwlet siýasatynyň ruhlanyp, diýarymyzyň Lebap welaýatynyň hususiyetçileri hem ýokary zähmet görkezjilerine wesenýärler. Şeýle husus gojalyklaryň hataryna Günnäger welaýatynyň Saýyd etrawynyň Sakar şäherine ýerleşýän hususy telekeçiniň ýylaçyşgana toplumynyň görkezmek bolar. Bu döwraba ýylaçyşgana 1,16 hektar meýdan eýlep, esasana pomidoryň köp hasyl berýän ýylaçyşgana görnüşleriniň ösdürip ýetişdirmegine niýetlenendir. Ýylaçyşgana hojalygyna döwrümizin ösen innovasiýon enjamlary oturdulyp, ýydak işleriniň agla we bölegi awtomatik usulla kompýuter tilsimatlarynyň üstü bilen dolandyrylýar. Bir kemsiz ýydak ýetirilýän pomidorlara suw bermek, sowukluk halyna mineral dökünleri bilen imitlendirmek işleri şeýle-de ýylatyş bulgamynyň sağlaşygy ýylatyşganadaky bar bolan kämil enjamlaryň bitegi işine dayanýar. Bu ýerde dünýäniň öňdewaji döwletleriniň häzirki zaman ýylatyşgany enjamlary işe girdilendir. Guzur gaýratyňdyrlyp çekilen pek zähmet hojalygy rızkal döwlet getirip öz bereketine meçilýär. Araçenik çäýlerin öz döwrüne talabalaý geçirilmegi, göýekinleri edilýän ýygyda çekilýän ihlasy zähmet ýylaçyşganalaryň ýokary hasyllygyny üpşine diýär. Şu owakyjylyk mövsüminde de ýylaçyşganada oturdulan 31 000 düýp pomidordan 250 tonna golay bereketli hasyla garaşylýar. Bu ýerde hasyl ýygnamak bilen bir hatarda zerur ýydak işlerim utgoşukly anyp barlýar. Ýylaçyşgana toplumynyň agdy bir işçi hünärmenleri Türkmen owasyny şolsana ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmek, halkymyzyň hali ýagdaýyny gowlandyrmak, owa ilatyny gurplandyrmak ornuna alyp barýan tutumly işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.
Hususi telekeçilik ulgamanyň batdy depkilerini ösýän döwründe hususi kärhanlarda ýurdumyzda öndürilýän yerli çygymalar gaýtadan işläp, onun durly pudoklary, zerur bolan önümleri öndürmek işlerem talabalyk ýoly goýulýar. Iqtisadiyetimiň döwleti dahylda däl pudogyny ösdürmek bardy, hormatly prezidentimiň öňde goýan bu deplerini durmuşa geçirmekde. Munasip işler alyp barýan marşakarynäki 3 nesle dawamat hususi kärhanasynda öndürilýän polipropilen ýüplükleri we matalarynyň şeýle önümleriň hataryny görkezmek bolar. Berkara döwletimiň bagtýarlyk döwrüne telekeçilik işlerini geýinden ýaýlandyrymak we bu ulgamy ösdürmek boýunça üstünlikli amal asylýan işler döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biri bolup durýar. Halkymda berkbetli işlerde gojur gaýratly dähme çekýän işewer telekeçiler içerki bazarlarymyzy dörli haritlar bilen doldurmak işlerine münasip goşun goşmak bilen önümçiliň dokma, owy gojulagy we başga da bir näçe pudoklary ýaly ykdysadiyetimiň möhüm pudoklaryny maksada okgony işler alyp barýarlar. Marşagarynäki Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan 3 nesile dawamat hususy kärhanasyny da yerli çygymal bolan polipropilenni gaýtadan işlemek we ondan durly ölçegdäki ýüplükleri taýýarlamak hemde haltalyk matalary dokumak işleri guramaçlykly anyp barlýar. Kärhananyň ähli bölümleri dünýäniň ösen döwletleriniň belli kampaniýalarynyň kuwwatly injamlar toplumy bilen üpşin edilipdir. Kärhananyň öňürjilikli işlemek üçin gerek bolan polipropilen çygymaly Balkan vilayatynyň Türkmen maşagarynäki Nevite gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Polipropilen çygymaly ilki bilen gazdarjy enjamlarda belli bir derejede gazarlyp, soňra eredilýär. Oň düzümine gün şöhretlerinden goraýjy hemiki berkitici we renk beriji goşunlar goşulyp, dörli ölçegdäki ýüplükler taýýarlanýar. Polipropilen ýüplükleri öňürýän we awtomatik usulla dolanylýan bu kämil tehnologiyali enjamlaryň bir gece gündüzüň dowamyna 8 tonna ýokary hili ýüplükler öňürmäge mümkinçiligi bar. Bu enjamlaryň saglyşly işlemegine kärhananyň tejribeli hünärmenler tarapyndan gözüçlik edilýär. Kärhanada öňürýän ýüplükler tegeklere saralanynan soň olar dokma bölümine geçirilýär. Türkmenistan Parahatçylygyň Muannanşyman Watan ýylyna bu öňde barjy kärhananyň dokma bölüminde de işler goňuja ýoly goýulýar. Bu bölümde oturdulan enjamlaryň hem dünýäniň ösen we öňürjilikli işleýän enjamlar bolmagy iş depkiniň öňe ilerlemegine uly tergib berýär. Hormatly prezidentimiň kiçik we orta telekeçiligi gollamak barada edýän aladalarynyň ruhlanyp dähme çekýän kärhananyň işleri ýüplüklerden polipropilen matasyny dokumakda joşgyny dähme çekýärler. Öňürjilik kuwwaty ýokary bolan bu hususy kärhananyň işleri telekeçilik işlerine uly gollap berýän Mehriban akademida alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly anlar, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyň Aşgabatda 9 fevral saat 20-den 10 fevral saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada günmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 4-9 gradus, gündüzine 15-20 gradus. Kenar hareket taraplaryna bolsa 8-13 gradus maýl bolar. Ahar vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada günmatardan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 6-11 gradus, gündüzine 18-23 gradus maýl bolar. Mar vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada günmatardan tilde sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 5-10 gradus, gündüzine bolsa 18-23 gradus maýl bolar. Leva vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada günnordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 6-11 gradus, gündüzine 17-22 gradus maýl bolar. Daşowda vilayatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup anskim ýagyş ýagar. Demirada günnordan tilde sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çeli maýl, gündüzine 6-11 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada günmatardan tilde sekundy 9-11 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 7-9 gradus, gündüzine 19-21 gradus maýl bolar.
Yurdumuz boyunca fevral ayının 10-nu magnit hadisasının qowşok täsiri bolmagyny arşylýar. Ediz vatandaşlar, kädirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurunyň kadydan 11 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle gaş bassyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, basyla görä geýinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berja etseňiz, ýylyň islenlik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşer ötsenýär. Ýakly düşen ödenni bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň dileşler.